Efemen zuyyine lehu su'u amelihi Şu aýaň sebebi nuzulyna gelýär. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doga edipdir diýär. Allahumma a'iz dineke bi Umar ibn Hattab ew bi Ebi Jehl bin Hişam diýipdir. Ya Allah diniňi ya Umar bin Hattab bilen izzet ber, beýiklik ber, ya Ebu Jehl bin Hişam bilen diýdi. Allah tebaraka ve kimiň dogany kabul etdi? Kimiň hakynda? Hazreti Omaryň hakynda kabul etdi. Näme diýip? Çünki Hazreti Omarda isleg bardy. Her kimde isleg bolsa, ýani men saňa açyk aýdaýyn öde, ýeriň ýüzünde bir adam biiman gitse, şol adamyň ýüreginde hiç bir haýry galmapdyr ki biiman gidipdir. Bir adamyň ýüreginde haýry bolsa, dogra gitmek bolsa, düzelmek bolsa, kyýamat gaýgy niýet bolsa, Allah Taala şol adamy zaýa etmez. Aýaty dilime gelmändi. Sure-i Enfalyň başynda bar. Ve lev alimallahu fihim hayran la asma'ahum Allah ta şey diýär. Eger şurada hayr bar bolsa Allah şurada eşitdirer şolar diýipdir. Hidayet etjek şony. Her bir adam. Onça da Hazreti Ömer radıyallahu anh Allah da hidayet etdir. Näme üçin Hazreti Ömer isleg bar, talep bar. Emma Ebu Cehil gözüniň önüne ay bölünende de Ýene-de yzyna näme etdi? Inkar etdi. Hatda baryp soralýar-da şondan, Sen näme diýýäň şuň hakynda? Mekgäň kenarynda Pygamber Hudaýdan Kurany okyp durka ogrynça gelip gulak asýarlar-da şola. Ha. Şo gulak asanda soram, daňa çenli gulak asyp durupdyrlar. Daň atandan soram, "Eý, falany sen-de barmy hawa? Sen-de barmy hawa? Baba biz gelmäýli. Biz millet görse näme diýer?" On bolýa indi gelmeli diýen. Erte agşam jyda bilen akly Kuranyň süýjüligine. Erte agşam ýene gelýärler. Bir-birinden habary ýok. Daňa çenli şo Käbäň Ýaňky köneginiň gapdalyna bukunyp, Pygamber Aleyhisselam Kuranyna gulak asarlarmyş. Ertir daň atanda öwde, sen ýene geldiňmi hawa? Baba gelmäýli. Iki-üç günläp şeýdip, om ahyr şol kafirleň biri Ebu Jehliň ýanyna barýar, sen bilmeýäň şuň haklygyny, men bilýän men diýipdir daş. Bilýän men şuň haklygyny. Onda kabul edeňok. Kabul eder ýalak da diýipdir. Awwal diýipdir, Benu Haşim diýipdir, pygamberiň taýfasyna aýtýar. Haşimile diýipdir, haja suw berýär diýdi, biz-de suw berdik. Iýdirdiler, biz-de iýdirdik. Guýy gazdylar, biz, biz-de guýy gazdyk. Palan etdiler, biz-de etdik. Hajylar sylady, biz-de syladyk. Indi gelip bile biziň adam pygamber bar diýipdi, bizde ne pygamber ýok, muňa näme etmeli diýipdi. Serfen nämeden çyn kabul etmändi o? Magam, mensep, riýasat gerekdi. Odan Hudaý Taala bir adam wagty ki özüne islegi ýok, ony hidaýat Hudaý Tebaraka Taala etmeýär ýani. Şo taýdan Bizde ýene telep gerek, halysana, ýani oturyp bar Allah Taala'dan ýalbarmaklyk gerek. Ýa Allah men hidaýat et. Şu ihtilafatlaryň hakynda, şu öz etýän ýalňyşlygyň hakynda, haýsy bir muşkiliň hakynda Allah Taala'nyň özüne ýalbarmaklyk gerek ýani.